Inni bu verecek soragma bar, edil ýanky soragy bolar, agyrrak soragy bolen. Ona da arkaýyn sora berenmi? Aysoray berýän dedi. Yo, men özüm sunmada duyup sunmada duýan soň şu senem sunmadyň içinde gelen soň tügeleme bar, senden eşitmek, ýürekden gelýän jogap eşitmek men üçin ýyllaşyr, şu gylykly bolarym kandýan. Karoş wara iksan bagşy, iksem ussat, iksem halipa. Şu iki bagşydan bir bagşy saýlamaly sen. İki bagşyň adyny aýtsak, iksem ussat halipa. İkiden birini saýlamaly sen, birini saýlamaly. Kim kahraman pikirlendirýär. Aýdyp bereýinmi? Aýdym. Halipa Nur Muhammed Meredow. Halipa Hacı Yaz Mehmedow. İkiden birini saňa saýlamaly bolsa, haýsyny saýlardyň? Ona kıyın sonra. Bir saýlamaly ýokma. Birini saýlamaly, ikisini saýlap bolany. Hökman birden birini. Nurjan. Halipa Nur Muhammed Meredow.